210-njy lise sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Hop. Awalky soragy inelekem TikTokda musulman dogan biri gelip dur. Musulman dogan sen soragyňy ýamaşadan aýdyp ber aga. Salam aleýkum rahmetullah we berekatuh. Gowmysyňyz musulman? Soragym şeýleräk. Bir hadysda Pygamberimiz aleýhissalamdan bir hadys gelýär. Iň gowy nemeler, üç haýyrly nesil barada aýdyp geçýär Pygamberimiz aleýhissalam. Sahabalar, täbinler we tebe täbinler. Şu üç nesil. Indi Matrudit we Aşarit diýip neme etýäs, özümize akyda berýäs we şolaryň ymamlary sahabalaryň, täbinleriň, tebe täbinleriň döwründe bolupdyrmy? We sahabalaryň, täbinleriň, tebe täbinleriň döwründäki ymamlara üýşüp jem edende selef salyhinler diýip kabul edip, şolara görä ugur alsak has haýyrlymy? Şo barada aýdyp berseňiz. Inşallah. Musulman doganymyzyň soragy ýaňaşda-da men aýdyp bersem, inelekem ummaty yslamda nagadarlar bar biz selefi diýip aýtýarlar. Akydamyzda şu selefi salyhy ummat diýip aýtýarlar. Selef salyh diýýärler kim bolýar? Şu pygamberiň bir hadysy bar ki haýrul kurune karni Behterin karn meň garnym diýipdir. Awalky ýüz ýyl. Sümmellezine ýelunehum, sümmellezine ýelunehum. Ondan soňrakyla, ondan soňrakyla şu awalky 300 ýyl Pygamber Hudaý sen diýanat ugurda, yhlas ugurda, akyda ugurda, iman ugurda, edep ugurda şu behterin garn şo diýipdir. Ummat yslamda nagadarlary bar ki biz akydamyzy şolardan alýas özlerine biz selef ähli selef diýip aýtýarlar ýa biz selefi diýip aýtýar. Bu taýda-da nagadar ummat yslamda belki nagadar däl bitin ummat yslamda eş'eri maturidi diýip akyda tutunmaklyk Hop, bulaňky dogrymy ýa ýok, şo men selef diýip, selefdäki, ähli selef diýip, selefi diýýänleňki dogrymy? Haýsy biriniň dogrulygyny hakynda? Pygamberimiz-a awalky 300 ýyl diýipdir. Hop, bula ymkimam nirden döräpdir? Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, bir ulakan, ýagny jawan oglanlary şuň hakynda aldaýarlar. Bir galat tahkykatlary orta oklap, şuň arasynda şübhe döredildi. Halyňky Ymam Maturidi rahmetullahi aleýh-de haýrul kurunyň adamsy, Ymam Ebul Hasene Eşeri rahmetullahi aleýh-de haýrul kurunyň adamsy, Ymam Tahawi rahmetullahi aleýh-de haýrul kurunyň adamsy. Ýöne şu üç däne ymamyň ikisi Hanefi mezhep we bir-de Şafii mezhep. Ozal başda şuny düşünmeli boldy. Ýagny olary keşuwkun özlerini biz selefi diýip, eşeri, maturidi biz kabul edemzok diýýärdi ola. Açyk olaň aýtýan gürrüňi. Ine kim, hut efendide kitabyda du. Türkmen il aramyzda-da türkmen serede şuna bir kitap paýlap Haýatul Kulub adyna dakyp açyk şoň içinde eşeri, maturidi ehli sünnetden dä diýip Ençeme jawan oglanlaň başyny aldap, biz Pygambaryň şol haýrul kurun diýen jamaty bilen işimiz bar diýip aldamaklyklary. Hanyki Allah bilen kasam, ýalan gürrüň, üç ymamyň ikisi Henefi mezhep, Ymam Tahawi rahmetullahi aleýh, Ymam Maturidi rahmetullahi aleýh, ikisi Henefi mezhep, bula-da haýrul kurunyň adamsy. Goşa suratynda Ymam Ebul Hasan Eşri rahmetullahi aleýh-de, bu-da haýrul kurunyň adamsy. Awalky nokta şu. Ikinji muridiki şuň hakynda men açyklap beresim gelýär. O-da şu ki, hop biz akydamyzy nirden almaly? Akyda diýenleri Kurandan, sünnetden almaly. Oňa hiç bir şek ýok. Hop Ymam Maturidi rahmetullahi aleýhi kim bolýar bu tada? Ebul Hasan Eşeri kim bolýar? Hop şoňa meňzeş bar ahy Ymam Tahawi kim bolýar? Dykgat ediň o-da biz hem fykhymyzy Kuran sünnetden almaly, hem akydamyzy Kuran sünnetden almaly. Aradaky ymamlar näme onda? Nädip biz Kuran hadys akydamyz diýmeýäs? Akydamyz Maturidi diýýäs. Nädip biz Henefi diýýäs özümize Kuran sünnet diýmeýäs? Dykgat ediň musulman doganlarym. Hemçinaniki biz fykda öz fykymyzda dört mezhebi ähli sünneti kabul edip her gaýsyda her mantagada şu öz mezhebine görä bolmaly diýip şu Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň kebini Ymam Azamyň mezhebi Ymam Azamyň düzen ýoly diýip kabul etmekligiň manasy näme? Şu Ymam Azam rahmetullahi aleýh Kurany, hadysy. şo zamanyň Haýrul Kurunyň adamlaryndan hemmesinden beter belediräk bolup ýazmaklykda, bozmaklykda, ketaba çykarmaklykda, ymmata bir elekden geçirilip edip tälim bermeklikde şol öňe çykanlygy derekli, şoň şägirtleri öňe çykanlygy derekli, arka-arka bize arassa ýol tälim berenligi derekli, şo taýdan Ymam Azam fykda biz kabul edýäs. Käsede diýýär-de, Ymam Azam meň yzyma düş diýmepdir diýýär-de. Şägirtler diýýär, meň yzyma düş diýen zady ýok. Siz näme Ymam Azamyň yzyna düşýäňiz diýýär. Bu sorag-da akly oýnatmasyzlykdan gelýär. Şon ymamy millet dikýär-ow. Ymam, ymam özi, Men ymam bolaýyn diýen aga şo patyşalary bolýaňa, patyşalary millet dikýärler, wezirleri millet dikýärler. Şoňa meni şäherdardyr, bagyşdardyr, falandyr, şuny kim dikýär, millet dikýär. Ortada elbetde palança adam orta girýär, ýöne şoň içinden birini saýlap alyp, şoňa räý berip, şony dikýände dämi? Aýny şo suratynda Diýanet ugurda-da şo zamanda-da köpden köp ulama alymlar barmyşdyr, ýöne şol Haýrul Kurunyň fykhy meselelerinde şu dört däne ymam Başlyk bolup şonçün dört ymamyň üçüsi dördüsi-de Haýrul Kurunyň adamsy. Ymam Şafii rahmetullahi aleý, Ymam Malik rahmetullahi aleý, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleý, başda Ymam Azam rahmetullahi aleý, segseninji ýyl dünýä gelen. Ymam Malik şoň wagtyndanmyşdyk. Ymam Şafii rahmetullahi 150-nji ýyl dünýä gelen. Ymam Şafii rahmetullahi aleý, Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleý, Ymam Şafiiň şägirdi. Ymam Şafii rahmetullahi aleý, Ymam Muhammed rahmetullahi aleý dagy bilen şu suratda näl wagtynda bir bir-birini gören adamlar. Onsoň şo taýdan näme diýip biz fykda şolary kabul etdik, şo pygamberimiziň aýdan kefi bar-da, Haýrul kuruni karni, behterin garn meň garnym, sondan soňrakylar, ondan soňrakylar diýdi-da, şu dört mezhep fykhy meselelerde dogry haýrul kurunda bolanlygy derekli we şola öz mezhebini Kuran sünnetden bize elek ýaly geçirip berenler şo taýdan biz fykda Hanefi mezhep diýýäs. Ýa ola Maliki diýýär. Görüň şuny. Eme akydada nä Eşeri Maturidi diýýäs. Akydada şu zamanda ençeme gomra fyrkalar döräpdir. Mu'tezileler döräpdir, Neccariler döräpdir, Haşwiýeler döräpdir, ýene bir zatlar döräpdir. Şu zamanda-da kän yhtylaflar bolupdyr. We şi üç däne ymam, ikisi-de Hanefi mezhep, Akyda Tahawyň baş jagazynda, Ymam Maturidi rahmetullahi aleýhiň öz kitabynda açyk aýtýar, şu biziň akyda diýip ýazan zadymyz şu Ymam Azam rahmetullahi aleýhden näçe akydada kitap ýazypdyr, şoň kitabyny açyklap täwil beren ola, olaň täze bir getiren ýoly ýok, täze bir getiren işi ýok, belki Ymam Azam rahmetullahi aleýh şu akydadaky ýazan kitaplaryny elekden geçirip, elekden geçirdip, zeýif-zeýif kawullary kenara goýup, şu suratynda arassaja edip täwil beripdirler. Şo taýda biz şu günki gün akydamyz Maturidi, Eşeri diýmekligimiz näme derekdi? Çünki şo bärdäki şägirtler şol batyl fyrkalaryň öňünde durup, şo zamanda akydany elekden geçirip ymmata ýazyp täwil beripdirler. Onsoň şo taýdan olary kesen şu günki gün özlerine selef diýerler. Selefi diýerler. Hany şula fykhy meselelerde-de dört mezhebiň birinde duran däl şula, belki inçe bir meselelerde ehli sünnete ters gitdiler. We gynansak-da şu selefi men diýip bererler, akydada-da biz şu Ymam Azamyň onuň munuň yzyna düşýäs diýip, Bärdäki Ymam Azamyň şägirtleriniň Ymam Azamyň kitabyndan düzüp, ellek deň geçirip beren ýoluna ters gidip baran suratynda milletiň arasynda biz akydamyz bar ahym, Kuran, sünnet diýip gezip ýörler. Indi görüň şu sada bir nokdany aýdaýyn o-da, nokta şuň üstüne. Hop, Kuran, hadys barka, näme palan ymam diýmeli? O gözüňe döneýin, şo ymam şoň hakynda ökdemişdik-da, şoň hakynda alymmyşdyk, şoň hakynda bilýänmişdik. Bu zamanyň alymy ýokmy? Bu zamanda alym bar. O zamanyň alymy näme? O zamanyň alymy bu zamanyň alymy deňeşdirip bolmaýar. Şol pygamberimiz ýaňy aýtdy-da, Behterin garnym meň garnym, ondan soňra soňrakylar, ondan soňra soňrakylar diýdi-da. Pes onda behterin garny şo bolýan bolsa, biz näme diýip haýrul kurunyň ulamalaryny äpberip, gelip şerrul kurunyň ulamalarynyň Kuran, hadysdan diýip düzen zadyna uýup gezip ýes. O şaýatda bir diýsin-de diýýän keplerde şulam. O Kuran, hadys baka diýýär. Kuran hadys her kim aýtsyn näme diýýär? Ýok her kim aýtsyn däl. Ulamalar iba Kurandan hadysdan fetwa berip başarýarlar. Biz şolaň ýüzüne düşmeli. Näme kem öz kabul etýän alymlarynyň biri Ibn Kaýym rahmetullahi aleý. Şoň Elamul Muwakkain diýip bir kitaby bar. Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň El Musawwide diýip bir kitaby bar. Şonda bir dessan getiripdirler. Ki kim fetwa berip başarýar? Dogry, haýyr kurunda-da ulama bar, biz haýyr kuruna düşýär. Eşeri Maturidi haýrul kurunyň ulamalary, biz akydada şolaň aýdanyny kabul etýäs, şolaň aýdanyny etýäs, bärdäkilere biz uýmaýas dogrusy, açyk gürrüň. Näme bulaňka uýýas? Bir dessan bar. Hadys kitaplarda gelen zat. Öz kabul etýän ulamalaryň aýdan zady. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň ýanyna biri gelýär. Ýa ymam diýipdir. Bir adam 100 müň däne hadys bilse, o-da senedi bilen gabat. Fetwa berip başararmy? Başarmar diýipdir. 200 müň däne hadys bilse näme? Senedi bilen gabat. Başarmar diýipdir. Fetwa berip başarmar diýip. 300 müň däne hadys bilse, başarmar diýipdir. 400 müň däne hadys bilse, hom Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýh şaýat başarsyn diýipdir diýýär. Onuň şu günki dykgat musulman doganlar. Şu şerrül kurunyň ulamalary ki şu gün selefiýet diýip ähli sünnetiň tersine, eşeri maturidiň tersine, aslynda şolary ähli sünnetden bilmeýänler kafir diýenok, ýöne ähli sünnetden däl diýýär şolar. Şu selefi men diýip beren adamlar. Şu zamanyň ulamalary, şerrül kurunyň ulamalary, ol 400 müň däne hadys dursun, 300 müň däne dursun, 200 müň dursun, 100 müň däne hadys babajan. 50 müň däne hadys, 10 müň däne hadys eger şular ýatdan bilýän bolsa. Bilmeýärler. Bilmezlikden-de gelipdi bar suratynda akyda edip bärde düzüpdirler, o-da dogruja Eşşeri Maturidi rahimehumullanyň akydasyna ters gelirdi. Biz indi sada näme edeýli, hi? Näme edeýli? Şol şerrül kurun-ki liýakaty ýok fetwa bermeklige, şolaň ýerine düşeýlimi? Ýa ol haýrul kurun ki pygamber barmak basyp, gol çekip imza edipdir we şolarda şu emniýet barmyş diýip, şolaň ugruna düşeýlimi? Arada-da Bir Ymam Azamdan ondan-mundan bir äpberilen keple bar. Ymam Azamdan bir mesele hakynda näçe kowul bolýar. Ymam Azamyň şägirtleri, ondan bärde şägirtleri bilýärler şoň haýsyna amal etmekligini. Bu şerrül kurunyň ulamalary kimin selefi diýip ýärler, şu Ymam Azamyň ýaşan ýa ulamalary ki haýrul kuruny bolupdyrlar, şolaryň nagly kowullaryny görüp, ol Eşeri Maturidiýe ters kowullary tutup, Şu äpberilen kepleň yzyna düşüp, şoňa agyda myka diýip geldi. Bir kep hany näme diýýär? Ymam Azamyň aýdan kepi diýýär. Ymam Azam şony aýdypdyr, emma şoň hakynda bir kowly ýok, iki kowly ýok. Iki-üç däne kowly bar. Henefi mezhebiň şu Eşeri Maturidi ulamalary Ymam Azamyň haýsy kepine, haýsy aýdan kepine fetwa bermekligi şoly bilýärler. Fykda-da şu wagt şeýle. Fykda-da şu wagt Ymam Azamdan näçe däne kowl bar, Ymam Muhammetden näçe däne kowl bar. Şu suratynda şola Manahym düzüpdirler. Ýene bir sorag döreýär, ony aýdyp bereýin. Hop diýýär, Ymam Azam meger diýýär, mäsummy diýýär. Ýa başga imamlar mäsummy diýýär. Olar ýalňyşmaly dälmi diýýär. Ymam Azam öz aýdan kefi bar diýýär. Iza sahhal hadis fe huwe mezhebi. Hadis sahih bolsa meň mezhebim diýipdir. Ymam Azam şeý diýen bolsa, ine hadis sahih bar diýýär. Sen nädip Ymam Azamyň kefiniň mukabylynda hadis sahih üýmeýäň diýýär. Gözüňe döneýin. Ymam Azam şo kefi saňa aýtmapdyr ýa maňa aýtmapdyr. Ola Ymam Azam mujtehid bolup şony mujtehid aýdypdyr-da. Bir mujtehid gelsin, mujtehidi fil mezheb bolsun, Ymam Azamyň kefini kenara goýsun, biz hiç gürrüňimiz ýok. Emma her kesi nakesi ki Kuran hadys diýip eline bir Buharyny eline alyp aňsy işi dünýä bolup gezip ýörler, biz siziň tahkygyňyza üýmeýäs gardaş şo sen sen bolasaň men ýalak, bolasaň men ýalak, men eke fetwa berip başarmaýyn. Onsoň şol aýdy musulman doganlam açyk gürrüň Haýrul Kurun pygamberimiz şony täýit edipdir, gol çekipdir, imza edipdir. Üç däne akydada ähli sünnetde başlyk Eş'eri, Maturidi da Ymam Tahawi, Ymam Maturidi, Hanefi mezhep Haýrul Kurunyň ulamalary, Ymam Ebu Hasan Eş'eri de şu suratynda Haýrul Kurunyň mana hem ulamalaryndan. O şol akydadan başga bir düzgüne geçilse, hiç o-da kabul edilmeýär. Elbetde, muny aýdyp bereýin, o-da. Ýöne men Henefi diýen bilen şo biziň aramyzda ençeme bedigyz edip ýören bar. Henefi men diýen bilen Henefi ol bolmak bolmaýar. Henefi mezhebiň kitaby bar. Henefi mezhebiň fetwa kitaplary bar. Şo kitaba görä bolsa Henefi boldugy. Maturidi Eşeri-de şeýle. Men Maturidi diýip ölüleri çagyryp beren bolsa, men Eşeri diýip pygamber hazir-nazir diýip beren bolsa, olar ne Eşeri ne Maturidi musulman doganlar. Olar Eşeri Maturidiň üstüne ýüklemekden özi bir ullakan bir hata. Eşeri Maturidiň ullakan-ullakan ulamalary bar. Nälekim Hindustanda, nälekim manasy Pakistanda, nälekim Beluçistanda, nälekim Horasanda, nälekim Türkmen sährada, nälekim Şamda, Suriýada, inçe Bangladeşde zatda kitaplary ýazyp eline näme Henefi mezhebinden arka-arka alyp gelnen ýol bar, şola hakyky Eşeri Maturidi. Bärde haýsy bir bedgat edip bir zat edip özüne Eşeri diýen bilen Maturidi bilen ol diýeni bilen ol ondan hiç wagtda çykmaýar musulman. Hop şu hätde kifaýat eder. Sen başga aýtjak gürrüň barmy şuň hakynda? Aşakdan sorag beripdirler, okap bersem bolarmyka? Sesim Okap barýarmy? ber. Okap ber. Hmm, Bir doganymyz aýdypdyr, men din tarapdan köp ylym almadyk, Awa gelýär, ýöne awa gören aýdýar. zat Men din tarapdan köp ylym almadyk, ýöne gören zadymyzy diňe Allahdan dileýäs, Allaha iman etýäs. Soňra alymlara uly sylag goýýas biz bize dini ýetirenleri üçin. Ýöne şol alymlaryň öwlýalaryň hormatyna diýip dilemeýäs. Ýöne göni Allahdan dileýäs, alymlara-da hormat goýýas eden işleri üçin. Şu ýagdaýda bize Wahhaby diýip töhmet atýarlar. Şunuň sebäbi nämekä? Biz Abdulwahhabyň kitabyny hem okap göremzogan, tanamzogan ol adamy. Mysal üçin, Ahun aga özüňiziň wideoňyzda wideoňyzyň aşagynda-da size-de şeýle Wahhaby diýip ýazypdyrlar diýip bir doganymyz sorag beripdir. Ha boldy düşündim ýüzüň ak bolsun musulmanlygyň soňy siz eşdensiňiz ki Kurana görä sünnete görä men bir Hudaýa sygynyp gezip ýören adam adam diýe oham diýe biz diýe öwlüýalaryň zatlaryň hormaty diýip çagyrmaýas diýe diňe bir Hudaýdan dileýäs diýe ýene bize wehhabi diýip aýtýarlar diýe dykgat ediň musulman doganlarym öde awala wehhabiýet ýok zat däl ummat yslamda bar zat gynansak-da Şu mezhep gerekýä diýip berelde, sowçuk küllen dogry däl diýip berelde, salawat salawat sekiz rekat okysaňda bolýa diýip berelde, üç talagy bir talak etip berelde, Hudaý Taala arşyň üstünde diýip berelde, ýa Hudaý Taala gögde diýip jähet gaýyl bolup berelde, şula şo wehhabi wehhabi diýende gaýry mukallet şula. Mezhep gerekýär diýip berildi. Elbetde, Wehhabi diýlende-de bi Muhammet bin Abdulwahhab bar. 300 ýyl mundan owal geçipdir. Oň öýüne düşdügi-de diýýär. O bende taja men tahkyk etdim. Özi sopçylygy kabul etýär. Dört mezhepde kabul etýär. O şoň öýüne bulan aýtýan sözleri. Onuň wehhabiýet biziň aramyzda bir töhmet bolugla. Kimi söýmese-de, kimi gowy görmese-de, şoňa näme diýer, wehhabi diýer. Indi gyzyň özi bir Alla sygynmaklygyna oňa hiç bir şek ýok. Ýa Alla öwlüýalaryň hormatyna diýeňde sen bir Alla sygynýarsyň. Oňa gürrüň ýok. Ýöne bir adam men Henefi mezhep diýer, ýöne öwlüýalaryň hormatyna men çagyrjak diýer diýer-de. Wehhabi bolýar, ýok wehhabi bolanok. Ola bir jawazyň gürrüňi. Hadyslardan zatlardan bäri ulamalar mustahap diýipdirler. Men inkarym ýok agam men ýene bir Hudaýda sygynjakda. Hormatyny ýa Alla öwlüýalar diýip men dilejekkä. Yrak barmy şunda? Ýok, yrak ýok. Ýöne inkar etmek dogry däl. Çünki dört mezhep boýunça hadyslaryň üstünden şol ýa Alla öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diýip dilemeklige jawaz bar. Mustahap diýen ulamalarda bar. Inkar etmänjek sen suratda men bir Alla sygynýan diýeniň bilen mundan wehhäbilik çykmaýar ýene haýbatan. Hawa şeýle. Ymam Agzam Başga sorag Ebu barmy? Hanife Ymam Agzam Ebu Hanife radiallahu anh we Ymam Ebu Ýusuf radiallahu anh ikisi bir kitap dürli-dürli kitaplary bar-da. Garaz mende bellikde bardyr inşallah görerin diýseňiz Hawa. nemeden. Şolar Allah olardan razy bolsun. Biriniň öwlýanyň hormatyna ýa Käbäniň hormatyna ýa pylan zadyň hormatyna diýip dilemeklik diýä jaýyz däldir, rugsat berilenokdyr diýä. Şu barada sahyh delil bardyr. Inşallah bir açyklap berseňiz. Nüwede şyhynda-da şu jowan oglanlary aldapdyrlar. Jowan oglanlary Ymam Azam rahmetullahi aleýh, Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh ine hediýedir, ine Reddul Muhtardyr, ine falan kitapdyr. Ymam Azam hak hormatyny diýip dilemeli diýip aldaýarlar. Ymam Azamdan o kep ýok külli. Ymam Azam rahmetullahi aleýh hakyna diýip dilemek dogry däldi. Şol inçeme hadysda gelipdir, Allahümme ýa Rabbi Allah, pygamberiň dogasynda gelýär, hadysda gelýär. Allahümme ýa Rabbi Allah inni men es'eluke seni Allahdan dileýän bi hakkis sailine aleýke. Garyp gasaryň hakyna men dileýän ýa Allah diýip pygamberiň öz hadysynda gelipdir. Ymam Azam rahmetullahi aleýh hadysda bola bola. Şo hak diýip dilemek dogry däl diýipdir. Hormata bu taýda asyl gürrüň ýok. Hop, hadysda gelen bolsa, Ymam Azam rahmetullahi aleý hak diýip dilemekden hem inkar edipdir. Çonki bärde bir şerigatda bir bar zat bar, bärde şoň hakynda bir teleke oý dörände farz ýa wajyp ýa bir zat dede şo telekeniň öňüne geçjek bolup şoňa ýok etýärler. Ez jümle şu wagt hamana bir läseptada bir instagramym doňdy. Muny men bir alaýyn howlukman. Men başlaýyn ýa başladan. Men gürrüň yzyny. Şu hormatyna diýlen meseläni bir e, ekranyň ýüzüne çykaryp goýsam ahun däde bir okap düşündirip neme edip berseňiz hakykatdan hem Ymam Azam Ebu Hanife we Ymam Ebu Ýusuf şolaryň nemesinde barmy? Men kitaplaryny alyp okadym. Elhamdülillah şo kitaplarda bar eken. Siz hem bir düşündirip berseňiz şony. Ýaňky aýdanym, şo hak diýip dilemek bilenlik, dilemesizlik bar. Şu hadysda men bir zat çykaryp barýaryn, indi kemiň yzyny söýme-de. Hak diýip bar. Hadysda gelipdir. Hak diýip dilemeklik hadysda gelipdir. Ymam Azam rahmetullahi şoňa dogry däl diýipdir. Näme üçin? Şoňki şoň yzy telekä barjak bolanlygy derek. Näme telekeçilik ol? Biz Allah Taala-da şol hakymyz ki biziň haky wujuby Hudaý Taalaň boýnuna bir wajyp bolsun. Bir hak wajyp bolsun bize etmeklige beýle bir zat ýok. Hakka tefezzuly diýýär, Hudaý öz fazlyna salyp, Ve kâne hakkan aleýnâ nasrul mu'minin, biziň boýnumyza wajyp hak diýipdir ki, imanly adamlary nusret edeýin diýip, Hudaý öz tefezzulan fazlyna salyp boýun alypdyr diýýär. Ozam bärde bir adam Allah Tagaladan dilände, Ýa Rabbi Allah men senden garyp-gasaryň hakyny dileýän diýip aýdanda, şol ters duýgy dörese dörämaly diýip, Ymam Azam rahmetullahi aleýh şu hadysdaky bar zady aýtmaly däl diýipdir. Ozal hormatyň hakynda Ymam Azam rahmetullahi aleýhden hiç bir diýmeli ýa diýmeli däl diýen gürrüň ýok. Ozal gelýär ştada Allama Şami rahmetullahi aleýh adamda Hanefi mezhebiň ulamalary ine arkamdaky dur Reddul Muhtarda şo taýdan Reddul Muhtaryň öz içinde Faslun fil beýg diýip bir fasyl bar sekizinji jildinde. Oňküden, oňki, oňküden sekizinji jildinde Faslun fil beýg bar. Faslun fil beýgiň içinde Faslun fit tewessül minallahi subhanehu we taala. Tewessüliň hakynda Allama Şami rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiniň çyn alymy gürrüň edip, Ymam Azam hak diýip dilemek dogry däldigini aýtýar, bu-da dogry däl diýipdir diýýär. Emma diýýär, ew ýuradu bil hak. Emma şu hakdan başga bir many alnan hakmy diýipdir. O näme? El hurmetu wel azama diýipdir. Şol garyp-gasarlaryň hormatyna diýip aýtsak, onda şu wesile bolup düşjek diýip, şol haky hormata täwil eden Ymam Azamyň kefinden bärdäki Hanefi mezhebiň ulamalary, Ymam Azamyň özünden hormatyna dilemeli ýa dilemeli däl diýen gürrüň asyl ýok gardaş. Hawa şeýle. Barakallahu fikum. Ahun däde. Köp köp sag boluň. Allah sizden razy bolsun. Ählimize tewhid ehlinden aýlasyn. Inşallah. Allah razy bolsun ahun aga. Dogan kabul bolsun. Jan başga soragyň barmy? Ýok, sorag häli ýokdur. Inşallah sorag bolsa ýene-de geleris inşallah. Sag salamat oturyň. Bolýa bolýa. Jezakumullah. Ýüzüň ak bolsun, taňry ýalkasyn. Salam aleýkum rahmetullah we berekatuh. Bolýa bolýa. Hopda-da musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, Mähriye zenanaň haky. Aý şu Mähriye bilen şol agan zenana gyzyl aljak Jehizi aljak diýip başarýamy ýa başarmaýar. Dykgat ediň öde Mähriye ummaty yslamda iki form bolýar. Ummaty yslamda mähriye iki form. Biri muajjel diýilýär, muajjel. Ýani türkmenleke tizden berilýär, öwden berilýär. Biri muajjel, giçden berilýär. Bular kyýanak ýazyşýarlar-a. Şo ýazyşma ähli sünnetde-de bar-da. Öwünden bermeýär, Yzynda taram ýazyşy ýaly palança milliondyr, ýa gyzyldyr, ýa kümüşdir, ýa goýundyr fark etmez. Onsoň, wagtyky indi zenana türkmen il arasynyň gürrüňdarny, mähriýe diýip hamana şo 30 million berdik, 40 million berdik. Diňe şo mähriýe kimiňki, zenanaňky. Zenana näme etjek bolsa öz maly, öz ygtyýary. Ýöne hop bir zat bar öwede. Indi hemmesini gyzarjak diýse başarýar. Ýöne hop sen aýal doganyň durmuşa çykjak bolupdy, körekende gelipdi, maksat näme öýlenmek. Türkmen öýlenme diýýär-de muňa, öýlenjek. Köplenç zada bir arkalaşylýar. Şoňa jehiz diýilýär, gyzyl alanda gyzyl alýar, ýene bir zat edende zat etýär. Şol ýaşaýyş gurmalylar. Eger taraf damat baý bolsa, meh, 50 million mähriýäň diýse, 30 million mähriýäň diýse, 100 million mähriýäň diýse, 150 million mähriýäň diýse, bar näme etjek bolsaň ed-ä, öýde halydyr, halçydyr, hemmesi meň boýnuma diýse, ýene-de gidip aljak bolsa başarýar. Ýok, bir bolumsyzlyk etse, çykjak gelin. Aňyrda mähriýe alyp gelipdir-le, damada diýse, git, näme aljak bolsaň özüň al, mähriýe meňki. Men-de özüme zat aljak, gyzyl aljak diýse-de, biz muňa zat diýip başarmaýarys. Ýöne bu form ýaşaýşyň dowamyda bolmaýar-da. Şonda näme sen uruşmadan çeýmä baraňak bolaýýar. Sen adamyň bary bilen barlaşmajak bolsaň, ýogy bilen ýoklaşmajak bolsaň, Şu form bara hem dersleşmejek bolsaň mundan-da ýaşaýyş boljak näme adama. Buna der her suret sözüň gysgasy waga Mähriýe zenanaň haky şoňa hiç jehiziýe aljak gel diýsede zat etjek gel diýse başarýa. Jehiziýe damadyň boýnuna oňa gürrüň ýok. Ýöne ýaňky aýdan gürrüňleriň ortada bar ýaşaýyş etmeli hulasa durmuşa çykmaly öý salmaly hulasa arkalaşmaly kömekleşmeli biri birine. Eger ehýanan ol başyky manasy Horasan eý doganlarymyz hýalak ýa Beluç doganlarymyz hem ýazyşsalar. Ýazyşypdyr-da indi aýal oglanda zat ýok indi. Hop, jehize kim boýnuna? Jehize erkek adam boýnuna aslynda. Hop, ýöne beýdilmeýär-da, beýdilmeýär. Gyz tarapdan-da kömek edilýär, ogul tarapdan-da kömek edilýär. Maksat näme, agajan, bir ýük bar arkamyzda agdarmalydan, bir jaýly ýere düşürmeliden, öýlendirmek-da. Öýlendirmeli şolary öýletmeli illetmeli kömekleş musulman doganlam. Ýok iki aýagyňy bir köwşe sokup-da men paňa etjek diýseň diýseň diýersiň ýöne men gözüm bilen görýän şu ýaşaýyşlaň soňy bolmaýar ýöne. Hop. Başga bir sorag butada bir göreýin barmy? Butada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Ke Şu gije diýipdir, ýaňky Seýfiýe doganlaryň biri diýýär, namazy jerebe tutdy diýdi, gyýyk-çyýyk etdi diýýär. Onsoň dehret namazynda bozulýarmy hawa musulman doganlar? Hindiýede gelşine görä, tajaýyka tahkygym ýadyma düşýär, hawa. Ha, ol adamyň namazy o suratynda dogry däl diýýär. Indi biygtyýar jerebe tutupdyrmy, ol oň hakynda bir günäkärçilik oňa ýok. Elbetde şo namaz eken şo halatynda okypdyr, fykyh taýdan gerekli ki şol adam namazyny näme etsin, öwrülesin diýýär. Şo suratynda. Hop. Tasyn bir göreýin. Arada-da Seýfi dogalyň sofçylygyndan soraýarlar. Men oňa diýdim, baba diýdim, sofçylykda iki zat beter möhüm. Bir-ä akydaň dogry bolmaly, bir-de logmaň dogry bolmaly. Sofçylykda şo türkmeni il arada görüp dus. Bulaň akydasy öwlüýaly ýetişýär, pygamberler ýetişýär, şolar çagamadan wehhabi diýip durlar. Pygamberler hazyr-nazyr ruhy diýip durarlar bar. Akyda şy bolupdyr gardaş. Logmadaki aýy, kyrky, ýüzi, ýyly hemme men pir diýip berileri iýýär gardaş. Mezhep boýunça ýa haram ýa haram hökmünde. Sowçulyk neýlesin sizleri. Sowçulyk neýlesin. Sowçulyk boljak munda munda. Heý Allah Taala rahm etsin sizlere. Alyp barýan ýoluňyz gaty ýalňyş ýani gaty ýalňyş heý ol. Hop. Ine kem TikToka bir baryp göreýin. Gelebilýär musulman dogan göreýin. Hop, kitabda bir näçe sany sorag hem owaldan menden edildi. Assalamualaikum. Mundan açyklap bersem boljak şu wagt. Assalamualaikum we rahmetullahi we berekatuh. Waleýkim-salam we rahmetullahi we berekatuh. Salamatlygyň. Hudaýa şükür ahun. Ýagşy halyň halyň? Hudaýa şükür gowum siz ahun bir soragym bar doly. Lan Ahun aga şu ýaňy aýtdyňyz biz Lan aýda. Biz selefi diýip ýörenler bar diýdiňiz-a. Şol biz selefi diýip ýörenleri. Begmuhammet Allahnazaram biz selefi diýýär. Biz selefi diýýär Begmuhammet Allahnazaram biz selefi diýýär. Onnoňam Şeýh Fawzan diýip tanaýansyň öz şo alymny gollap uly hormatly alym diýip şol öz profilinde şoň wagzyny goýýar welin şol Şeýh Fawzan özi aýtýar biri sorag berýär siz akydaňyzy nirden alýaňyz diýýär welin biziň akydamyz diýýär şol ýaňky şo tabygynlardan alýas biram Ibni Teýmiýe diýýär. Gitdi. Musulman dogruda sorap durdy. Bolman galdy, sorabilmän galdy, gitdi ol. Internet pes bolýar. Ýa başladan getirjek bolaýyn men. Bolayyn. Elbetde musulman doganymyzyň hany bolýan geljek bolýa özi gelse özi aýtsa gowy bolar. Ahun aga. Sesim barýamy? Hawa hawa. Aýdyp barýarsyň. Ahun aga şol Şeýh Fawzan biziň agydamyzy diýä Ibni Teýmiýe diýä düzýä diýä. Şo diýä tabygynlardan gelýär diýýär. Özem aýtýar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň ýaňky Medinä zyýaratyna gitmeklik şirke wesile diýýär, hormatyna-da dileme diýýär. Şoňa näme diýýäňiz, ahun? Begmuhammet Allahnazaryň uly hormatly alym diýip profiline goýýar bolýar. Wede şi bitin diýmäýin köp Arabystanyň ulamalary ki şuňkun şolara baş bolup durlar. Şolar Eş'eri Maturidi ki dört mezhep ehli sünnetde kabul edilýän jamaat şolar umumy suratynda şu başlykly kabul etmeýär. Osaň kafyra diýenakda dogrusy. Ýöne hulasa musulmanlardan diýerdi. Onça biz selefi diýip durarlar şola. Şolaň alyp barýan tertibi akydada gynansakda ähli sünnet wel jemaata görä däl. Şeýh Fowzanyňda öz hakynda-da şol Allah Taala nirde? Oň şolaň akydasy Şeýh Fowzanyň dagsy beter hatar. Ýani hakyt arşyň üstünde karar tapypdyr diýen gürrüň, ine meň arkamda kitap bar, kime ibermegde ibereýin. Şoň kitabyny biziň ulamalarymyz nagyl edipdir. Akyda taýdan-da oň akydasy ýani barahyn bir dogry däl. Oň arada galýan Begmuhammet Allanazaryň gürrüňi. Begmuhammet Allanazar özi Henefi men diýip duran. Onsoň şu wagt bütin ulamalaryň içinde özi men Henefi diýýär. Şo suratynda hormata diýip dilemeklik hem dogry däl diýip aýdanak. Tarawanda asyl aýdanda 20 rekat okyn bolýar, bir görseň gawşadaýar diýip. Onsoň Begmuhammet Allanazary men öz eden tahkygymça şo bende Henefi mezhep, ýöne Henefi mezhebiň çuňňur ulamalarynyň elinde okymadygy derekli, hulasa nirde okaýany men bilemok, şol hata gitýän ýerleri bar, ýalňyşýan ýerleri bar, ýagny haky düşünse Begmuhammet şoň bir hakdan dolanar diýip men şol adamdan umydym ýok. Şu suratynda şoň arasy bir çüňňi okymadygy belli. Amana sowçylygy görseň düýptürşe bilen dogry däl diýip görseň. Onsoň şuň ýalňyşýan ýerleri belli-belli ýerlerde bar. Ýöne özüni Henefi mezhep bilýär. Henefi mezhepden-de başardygyndan täzirden köpeltdi aýtmaklygy. We men şol musulman doganymdan haýyşym şi, islegim şi, Ki türkmen iliň dili ýagny fykhymyz biz henefi mezhep. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani kawmihi. Allah Taala her bir pygamber iberdik diýýär. Ibermedik meger şol kowmuň dili bilen iberdik diýýär. Türkmeniň diýanat dili henefi mezhep. Olam Beg Muhammet bolsun, başga kim musulman doganlarymyz ki şu ugurda gezip ýörler. Siz eger towhidi sabyt etjekmiň? Bidgaty red etjekmiň? Sünneti sabyt etjekmiň? Şirkden gaçyrjakmyň? Köfürden gaçyrjakmyň? Haýsy bir zat bolsun. Sen şu Henefi mezhebiň düzgüninden gelip türkmen millete düşündirmeseň, sen gynansak-da bir hata ýola özüň gitýäň, türkmen ili arasynda gürrüň salan adam bolýarsyň. Şu taýdan şu suratynda. Begmuhammediň özi falanyň häkisini profaýlyna goýmaklyk bilen ol adamyň kepini sen. 100% hemmesini kabul etdigiň-de çykmaýar. Ýaňda Ahmet han Kuranpurda Aýyň hakynda zadyň hakynda şu Eýranyň ähli sünnete görä bolmaly diýdi. Men-de şoň üçin story goýdum. Ýöne o delil bolmaýar ki, men akyda akydam Muhammet Attar Kuranpur bilen tagdyr bilen deň. Şo surat. Ahun aga. Ahun aga şu hak diýen hökman aýt. Başga aýtjak zadym bolsa. Hak diýe hökman aýtmaly diýe hak diýe basyrmaly däl diýe welin ol Şeýh Fawzanyň Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň zyýaratyna gitmeklige şirke wesile diýýäni on ony basyryp ol Jelal Karyny ýamanlap görse bolýamyka ol? Şony bir aýdyp beräýiň bir haky aý haky aýt aýtmaýanlygyny bar-a şoň. Şo-da men gürrüň şoň üstüne-de. Berekella wale. Hak aýtmaly, dogry aýtýarsyňda, hakdan geçip bolmar. Men ýaňy aýtdym-a weli, şu Begmuhammet Allanazaryň ýalňyşmaklygyna şo bende zähmetkeş adam, dilewar adam, zähmetkeş oglan ýadan-da ýok, ýaltanan-da ýok. Ýöne, şo henefi mezhepden çuňňur okymalygy derekli, okymadygy derekli inçeme ýerde ýalňyşýar, şolaňka dogrumyka diýýär. Jelal Karyny hakynda oň etýän işini men söýemok dogrusy. Sen sylag bilen, edep bilen soralsa, şu wagt menden soraldy, mundan beýläk soralsa men jogap-da berjekge. Bir kysat jogap berdim, boldy-da indi. Men ony ýamanlygym ýokça men oňa bir, onda maňa başga bir günä gelmese razy bolmaly, edafa ötüşdirseň. Oň şoň hakynda-da keplemekliginde-de bir edep-hormaty saklamaklygy gerekdike, biraz azrak-azrak dolanmaklygy bar gynansak-da. Onsoň şo-da aýdýan bolsa, Begmuhammet bolsun, her kim bolsun, Wagan Henefi mezhepligi çyn bolsa, gelsin Henefi mezhepden kefini sabyt etsin. Ýogsam manahym bi ýani milleti allamaklyk bolar diýanat ugurda. Bilmez ýerden ýani. Ahun aga biram şol şol gollaýanlar bar şol içinde bolyn şolar biziň içimizde Sopular aýtýa, Biz sizi diýýä musulman bilemzok diýýä, Tewhid ýoly diýip bir akkauntda, biz sizi musulman bilemzok diýýä, musulman boljak bolsaň diýýä Şeýh Fawzanyň diýýä Tewhid diýýä kitabyny okamaly diýýä, men sizi diýýä kafir kafir bilýän diýýä. Olar ýaly tekfir etýänleri näme diýýäňiz? Tekfir etýä-de diňe diňe kafir bilýän diýýä men sizi diýýä. Onuňam ahuna ahuna biram şol Begmuhammediň öz adamlary bolyn. Biram Abdurrahman ahun Teňritana aýtýa hökman kafir neme müşrikdir diýä. Agzybile ýalňyşdym kafir diýip ýöne şol müşrikdir diýä şol diýä bir adama göni müşrik diýmek ol ol eýýäm özi müşrik bolýar dämi Hudaý saklasyn agzybile şo barada. Hawa, indi men sada bir zat başlaýyn, howlukma bir zat geçirjek bolupdym. Bir gelsin şu Instagram gelsin jogap bereýin men saňa. Instagram da bölek-bölek edip dur. We-de gynansak-da şol mezhep gerekýä diýip berelde, men selefi diýip berelde, ýa men henefi diýip henefi mezhebi dogry okymany. Hulasa şo ondan-mundan alyp berelde, oňa-muňa kafir-muşrik diýmeklik şolara gynansak-da gaty ýeňil zat. Hanefi mezhep boýunça Reddül Muhtarda gelýär. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özünden bir kep bar, bir adamda ýüz alamat bar kafirçylykdan. Bagyşlaň, kebini dogurlaýyn. Bir adamda bar alamat bar, ýüz alamat. Ýüz alamatyň 99 dokuzysy şul adam kafir diýip aýtýar, bir alamaty musulman diýip aýtýar. Mümkin boldugyndan şoň täwilini ýazyp, şu bir delil gerekdi. Bu ýer bolýan bolsa, şoň musulman diýmeklik gerekdi. Bu da bir fykhy taýdan gaty bir agyr kep kesen oňa muňa kafir muşrik diýmeklik. Oň şu taýdan her kim bolsun, hulasa şi arada bir gynansak-da bir ähli sünnet henefi mezhep boýunça akydada dogry däl zatlar bar. Oňa gürrüň ýok. O sen pygamber ruhy hazyr nazyr diýýär. Baryp soraňda näme diýdigiň bolýar? Eý Hudaý sana şo gudraty beripdir. Hudaýyň aýdan wagty bolýar. Bir şol ýorýarlar. Şo ýoranlar derekli Musulman doganlarymyzyň hakynda nauzbilla şol kafir muşrik diýmeklikden gaty diliňi saklamaly dogry däl agajan kabul batyl zat kabul günäkärçilik kabul emma kafir ýa muşrik diýmeklik bir agyr kep mundan henefi mezhep bolsa bir adam bollugyndan gewresini çekmeli hä wede ýene bir zat aýdaýyn eger sen şol agydaly adamy kimin henefi mezhep diýip bir ters agyda giripdirmi hawa Sen şoňa muşrik ýa kafir diýjek bolsaň, Henefi mezhepden çyn bolsa gel Henefi mezhepden inen eken. Şu palan tagsyryň aýtýan kibi inänekem ştada bar, falan kitap, falan sefhe. Şoňa şeý diýipdir şu kitap diýip, şony aýtmaklyga ejaza bar. Ýöne öz aklyňa görä, öz beýin pikiriňe görä, ol bilmeýän men selefi diýip berenleň aýdan keplerini gelip-de Hanefi mezhebiň düzgünine oklap-da öz ýanyna fetwa berjek bolsaň, ol seň selefi diýip berlen bu külen ne akydada, ne furuatda kabul etýär ki, biz Hanefi mezhepleri boýunça delil bolup düşmeýär ýa. Ahun aga şol Şeýh Fawzany okçy indi diňlemek bolanokda şony. Fark etmeýär ony. Bütin men selefi diýip, selefi men diýip berillen diňlemeklik dogry däl. Meger bir adam ki alym bolmasa. Alym bolmadyk adam gaýry mukalletleň selefi men diýip berlen dilese, bagyşla gulak assa diňlese ýüzde ýüz hata gider. Şoň özünde alym ýok. Alymlara ejaza gulak asman eke saýlap alarlar, oňa muňa-da düşündirmeden çürim. Ýok, ylmy bolmaly ýerden dogry henefi mezhebe durmaýan alym bolsun, çe men henefi diýen bolsun, çe gaýry henefi bolsun, diňlemeklik dogry däl, kitaplaryny hem okymak dogry däl. Ahun aga, biram şu ylmyň ýetik bolmasa bir hemme Kurany Kerimiň tefsirlerinden Kurany Kerim ýat siz ýaly hafyz zat bir zat bolmasaň bir teblig etmek efir açyp teblig etmek zat şu zatlar bir Kurany Kerimiň aýatlaryndan bir pylan ahun şeý diýipdir diýip, ýa pylan alym şeý diýipdir diýip bir delil getirmeseň, teblig etýänler bar indi geçen gezek özüň bilýänsiň Myrat diýip, Myrat 70 41 girdi. Şo Bakara süresiniň 89-njy aýatda şol hormatyny dilemek barada bilýänsiňiz Ymam Mätüridi şony bolýar diýip kabul etdi ol şolar Bolanok diýýär olar diýýär, on ýaly zat ýok diýýär, hormatyna hiç hili bidgat diýip, indi şolary diňlemeli däldigi barada bir özüňiz aýdyp beräýseňiz ahun aga. Biram Açyk gürrüň öde, Ahun aga, açyk biram gürrüň öde, Hanefi mezhepde ýedi tabaga ulama bar. Üç tabagasy mujtehit, mujtehit mutlak diýýär, mukaýýet diýýär, mujtehit fil mesail diýýär. Galan dört tabagasy, olaryň ol mukallet, özleri-de oňa ashab diýilýär, ashabu tahrij diýilýär, ashabu terjih diýilýär, ashabu temiz diýilýär, ashabu hatibilleýl. Ýedinji tabaga gije gün gün gijede odun gözläp bilen ulamalar diýdigi. Şu wagt men hemde hafyzy Kuran ahunçylygynda aldym. Ahunçylykdan gögde-de men iki ýylda Hanefi mezhebi takasyny okydym. Men şu ýedinji tabagadan Men hiç wagtda bütin Türkmenistanyň ulamalary, bütin Türkmenistanyň ulamalary, biziň hiç wagtda hakymyz ýok Kurandan, hadysdan höküm çykaryp, fykhy, etigady meseleleriň üstünde gürrüň edip-de, öz aklymyza görä bir zat diýmeklik aslan dogry däl. Şol ýaňy-da o bir bölek gürrüň jogapda men aýtdym-a, Ki, Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýhi ki şygy şony özleri kabul etýär. Şu gaýry mukalletler mezhep gerekýär diýip berende, men selefi diýip berende özleri kabul etýärler. Barsynlar okysynlar. Elamul Muwakkain diýen kitabynyň birinji jildiniň 45-nji sefesinde näme diýýär? Ahmed bin Hanbel rahmetullahi ýanyna bir alym geldi diýýär. Şeýle şeýle ýa ymam diýipdir. Bir adam 100 müň däne hadys bilse, fetwa berip başararmy? Başarmar diýipdir. O da senedi bilen gabar. 200 müň, başarmar. 300 müň, başarmar. 400 müň, şaýat başarsyn diýipdir. Şeýle alym nirde bar? Men Amanullah ýaňy aýtdym-a, men gardaş, hadysdan bar hem açyk gürrüň ýaly men 100 däne hadys men şo ýatdan bilýän diýsem men ýalançy bolasam gerek ýaly. O senet ähli dursa senet bizde ýok. Ozam aýtjak bolýanym ylmyň bilminiň bolmaz ýerden ýaňky bir närsä aýatyny getirip bereýin. Aýatyny getirip bereýin. Lime tasyfa aýatyny bilýän ki ýöne nirdedigini bilemok. Ine geldi. Sure Nahlyň 116-njy aýatynda Allah Taala we la taqulu aýtmaň diýipdir. Näme aýtmaly däl? Lima tasifu alsinatukumul kezib. Ylmyňyz, bilmiňiz dogry ylmyňyz bolmaz ýerden ýalandan hada halal we hada haram bu dogry ol egri diýip aýtmaň diýipdir. Ylmyň bolmaz ýerden Kurandan, hadysdan fetwa berjek bolsaň, näme bolar diýýär? Litefteru alallahil kezib. Allah Taala ýalan baglarsyň diýýär. Şu bilmez ýerden höküm etdi onda. Ibn Kesir rahmetullahi aleýh aýny şime gelen terjimäm ýaly aýdypdyr şuny. Öz aklyňda, öz oýuňda, öz pikiriňde bak dogry o dogry diýip aýtmaň ki Hudaý Taala ýalan baglarsyňyz. Innellezî ýefterûne alallahil kezib. Olar ki Hudaý Taala ýalan baglaýarlar. Ýagny näme? Ylymsyz fetwa berýärler. La ýuflihun. Imansyz giderler diýip aýtdygy. O pygamberimiziň ençeme hadysy bar. Ki men kale fil Kur'ani bi ra'yihi. Her kim Kurany öz oýuna keplese. Muhaddisler bilen işleri ýok, müfessirler bilen işleri ýok, mujtehitler bilen işleri ýok. Men kale fil Kur'ani bi re'yihi. Her kim Kurany öz aklyna görä keplese. O hem näme? Men kal Men kale fil Kur'an bi re'yihi. Her kim Kur'an hakynda öz raýyna keplese, fe asaba, dogry da bolsa ýalňyş diýipdir. O bir hadysda gelýär, Felýetewadda, gidip dehretini täzelesin diýipdir. O bir hadysda gelýär, Men fesserel Kurany bi re'yihi, her kim Kurany öz raýyna tefsir etse, fakat kefere, kafir şu diýipdir. Sen şo Magtymgulyň-da kitabyny okyma bolsaň ol professor Magtymgulşynaslar bar, şolar nähili açyklapdyr. Alla şu şygyr Magtymgulyň diwany şoňkymy, dämi, şolar bilmeli, men bilemok. Bolsa bolaýyn ahy. Ozal o musulman dogrulamaz eken şu gün kun şo oýa gireli men şo islegim şo gardaş kyýamatyň gaýgy etýän bolsaň imanyň gaýgy etýän bolsaň toba et gardaş men sen kim ahyn ki kuranyň hakynda gelip bir zat kepläp biz fakat diňe diňe nakl etmäne ejazamyz bar Mende şo mufti diýilýärde bizem mufti diýenlerine biz fetwa berýän dälmiz. Bizem şo ahujylykdan iki ýyl gögünde okaýansoň nä mygdar okypdyr diýip ylmyň belli etýärler. Şu mygdar okypdyr aga şy. Mufti asly mujtehetli. Biz fakat nagyl fetwa. Fetwany nagyl etmeklige ejazamyz bar. Şondan geçen ýeriňde ýa imandan çykarsyň, ýogsa-da bar ahyn şoňa meňzeş bir ulakan bir hatara düşersiň ýa. Boldy Taňry. Boldy sag bol Taňry ýalkasyn. Başga aýtjak zadyň ýok. Ýok ýok sag bol ahun. Bolýa bolýa gözi godany bile ýalkasyn. Essalamu aleýkum. Bolýa bolýa. Hudaý sen kabul etsin. Hop musulman oglum bir gije bolar etsek nätýä. Hawa bu da uzaklaşyp bardy. Sagat da on ýarym bolup barýar. Soraglaryň da tökenmesi ýok. Sada bir musulman dogany gezmekden aladasyny etýär. Göreýin. Bu da getirilmän. Ýa-ni kem. Bir göreýin, şu soňky bolsun, kimde bolsa razy boluň. Aha. Bir göreýin gelibilýär. Sada instagramda bir sorag ýazypdyrsyňyz. Men muny getirjek bolýan internet diýeniňizden-ä kökelden-ä. Hop. Essalamu aleýkum. Waleýkim essalam. Jamaat men Barýamy? Gelýär, gelýär sesiňiz gelýär. Alhamdulillah gowy. Allah tagala köp Gowmy özüňiz sag-aman otyrsyňmy? Alhamdulillah gül ýaly oňat otyrys oňat özüňizem oňatmy? Alhamdulillah. Han sen soragyň zadyň bolsa aýtda goýa. Aýt göräýin. Täze biraz şol pire gol bermek barada biram şu tarykat barada bir aýdyp beräýiň diýjekdim. Hawa, pire gol bermeklik eger hak pir, Kurana görä, sünnete görä, henefi mezhebiň düzgünine görä tapylsa, gol bermeklik mustahap. Ýagny bir adam gol bermän bilen hiç bir oňa gol bermedi diýip günäkärçilik ýok. Ozal tarykat diýenler näme? Bir şerigat bar, bir tarykat bar, bir hakykat bar. Şuň üçüsi-de hakykatynda bir zat. Şerigat diýip, hökmüň zahyryndan keplenýär. Dehret näform kylmaly, araza näform tutmaly, gosl näform etmeli, hajy näform gitmeli, sakgalyň nä mukdar bolmaly. Şerigatyň zahyryndan şerigatda gürrüň bolýar. Tarykat näme bolýar? Tarykatda şol amallary içer ýagdaýdan Hudaýa görä etmekligiň hakynda gürrüň bolýar. Yhlasyň hakynda, ryýadan gaçmaly, kibirden gaçmaly, ýalandan gaçmaly, şöhretden gaçmaly. Şo ylmy tarykatda ders berilýär. Dogry tarykatda. Şerigat boldy zahyr, tarykat boldy batyny amalyň. Bu hakykat näme bolýar? Hakykat diýenler şo şerigata amal etmeklik däl. Ýani yhlasyny, zadyny zähmetsiz şol işi etýän bolsa ol adam hakykata ýeten adam ýok. Bir iş edende sadaka berjek bolanda zor weswese bolup dur, ahyr durup-durup niýetini dogrulaýan bolsa ol adam şo tarykatda gezip beren adam diýip aýdylýar. Onsoň bütin musulmançylykda her bir musulman şu üç zadyň aladasynda bolmaly, şerigatyň zahyryny öwrenmeklige, şerigatyň batyny ki tarygat bolsun öwrenmeklige, şerigat ugurda rahatjak amal etmeklige şu hakykat diýilýär, şu üç zady öwrenmeklige alada etmeli. Onsoň şo biziň hüjrelemizde ahun bar, damylla bar, ussat bar, şular şerigaty öwredýär. Ol hakkany pirleri kebagan hakkany bolsa, şolar şerigatyň içer ýagdaýyny dogurlamaklyk hakynda Kuranda sünnetde gelen zatlar bar, şolar tälim berýärler. Ez jümle, Ymam Gazali rahmetullahi aleýh şo sen Kimýaýy Saadatyny okysaň, Ihýa Ulumuddini okysaň, şo suratynda Ibn Kaýym rahmetullahi aleýhiň Medarijus Salikini okysaň, Şuňa meňzeş kitaplar içeri ýagdaý dogrulamadan çürim ýazylan zatlar tarykatda şu ylymlary beter öz şägirtlerine pirlerine tälim berilmeli. We şu iki zady bile alyp giden adamda ahyrda şol ýeňillik bilen hakykata ýetmeklige sebäp bolýar. Onam aýtjak bolýan sözüň gysgasy Şuň üçüsi her bir musulmana gerek zat ýöne hä sen şu wagt ylym okyjak hawa dükändan baryp okyjak metjitde okyjak onda okyjak mundan da ylym alarsyň emma hüjrä barsaň sen bitin molla bolýarsyň şu suratynda ýaňky tarykat ugurda yhlasyňy niýetiňi dogurlamaklyk ojukdan kibirden gururdan şoparyň şehwetden şöhretden gaçmaklygyň aladasyny ol ahun ol ahundan barsaňda kän peýdalanarsyň Emma eger şol hakyky pirleň ýanyna baryp şolaň täliminde otursaň, çalamjak maksada ýetip-de, çyndan hudaýlykly bolmaklyga sebäp bolar ýöne. Ýok. Hamana. Hakkany pir ýok dagy aýtjak bolýanym. Başga ulamalaň-da täliminde oturyp, şu zatlar tälim alypdyr. Şo zamana biz Hem özümiz sofi, tarygatda bar ortada, gürrüňlerimizde hem zahyrdan gürrüň bolýar, hem batyndan gürrüň bolýar. Bu suratda bolanda-da gol bermäniň bilen şu tälimde bolmaklykda hiç bir aýyby ýok ýaly elbetde. Hop, boluşdymy gürrüň? Tahirjan birem şol öýde surat zat asyp goýmak nähilikä birinde Hezreti Şeýhiň suratyny asyp goýýas bir Ýarjan piriň suratyny asyp goýýas ýa bir Islendik bir öz ene-atalarymyzyň suratyny asyp goýýas. Şu barada nähili tagsyr aýdyp beräýseňiz. Howede suratyň hakynda şu Türkmen sähraň özünde oturyşyldy. Ýazgysy mende bar. Türkmenistan haty bilen-de men ýazdym şony. Köp zadyny. Gerek bolsa iberip başarýan, ýekelikden gelmeli ýöne ýa WhatsAppdan ýa Telegramdan gelmeli. Imo bölek-bölek bolýar keýpi ýok. Imodan ne gelseň ibereýin, imodan ne gelseň. Onsoň wede şonda oturyşykda bütin Türkmenistanyň ulamalary üýşdüler, oturyşdylar. Ýedi däne başlygy bardy. Surat diňe şi kimlik, paseport, döwletiň mejbur etýän zatlary bir çäräni tökedip haja gitjek, bir zada gitjek şon ýalyga ejaza. Ondan başga janly zadyň äkidi. Jawuda iki zat bar. Janly zadyň äkidi, eneň, ataň, kakaň, babaň her kim bolsun, albomda bolsun. Janly zadyň äkidi ki şoň şu äkide sylag edilýän bolsa, şu iki zat tapylýar wede. Hamana sugunyň äkidi bar, hally aýagy şahsy depenek gezip ýör. Haram däl. Ýene-de bolmasa gowy. Patuwda bar, oglangyşyň egin-başynda bar, janly zadyň äkidi özi. Ýöne oňa sylag ýok. Haýsy bir äkidi ki şu döwlet agaň mejbur etýänden başga, Şu ekide iki zat tapylsa, bir-ä janly, ýagny derýa däl, bag-bakja däl, janly, bir-de şoňa sylag edilse, şoň haramlygyna hiç bir şek ýok, dört mezhepde şeýle. We ol öýe rahmet perişde girmeýär. Ol tazyryň ekizi bolsun, her kim bolsun, bulary öýden çykarmaklyk gerek ýagny. Bu arada bir ýalňyş bir ýöredilen ýol şu gynansak-da. Ýogsam şu wagt men-de 51 ýaşly adam, men ýumruk ýalak oglanlygymdan eşidip gelen zadym ki, her öýde ekiz bolsa, şonda suratynda bar ahym, ýagny namaz dogry däl diýip aýtýarlar hemişe. Hakykat fetwa-da şeýle özde. Mekruhlyk bilen bitýär falan bolsa namaz dogry namaz däl ýagny. Oşa täze bu zatlardan gaty göwrämi çekmeklik gerek ýa. Boldumy inşallah? Tarzan ýene bir sorag, ýekeje sorag, iň soňky soragym. Şu sahabalar, sahabalara, bir öwliýallalara baryp bir şu sahaba bir öýde amjanyň hormaty üçin diýip ýa şu ýatan öwliýallaň hormaty üçin diýip dilemeklik nähileka? We-de hormata diýip dilemeklik dört mezhep boýunça hiç bir muşkili ýok. Ýöne at tutmaly bolsa, at tutmaly bolsa, pygambardan at tut. Aşere-i mübeşşere bar. Pygambarymyz ýüze-ýüz jenneti diýipdir. Şolardan at tut. Galanlaryny umumy suratynda ýa Alla öwlüýalaryň hormatyna, sahabalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna diýip, şeý diýip şuny öwrenmeli. O näme diýip? Şu Hezreti Bureýdany ýüze-ýüz olar sahaba. Ýöne Hezreti Bureýdanyň hakynda Pygamber aleyhissalamyň barmak basyp, häki palan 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 jenneti diýen ýeri ýok bolanlygy derekli, Agydasy kitapda bar, agyda gerek. Agydanyň-da şu form geregillä. Akaýdy Nesefide-de şu form, Nebrasda-da şu form gerek. Belki-le külli suratdan sahabalar jenneti, oňa hiç bir şek ýok. Oňa şek ýok. Ýöne şu at tutulanlardan at tutsak, bärdäkilerden at tutmasak gowy. Näme diýip, görseň Marahym öz piriniň hormatyna diläp gezipdi. Halyňky piriniň nähorum dünýeden gideni belli. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Hawa, hawa, düşünýän, düşünýän. Oşa suratynda bolýar, mutlak suratynda at tutmasak pygamberlerden, aşere-i mübeşşereden, ondan bärde ýanyna sahabalaryň hormatyna, şuhadalaryň hormatyna, öwlüýalaryň hormatyna diýip aýtmaklykda hiç bir irat ýok. Bir adam etmände bilen oňa-da günäkärçilik ýok. Şeý diýende hetmi doga çalan kabul bolýar diýen gürrüň, o-da hetmi gürrüň ýok. Hulasa bir hadyslarda gelen zat ejaza bar şeý diýmekde. Allah ýalkasyn Taýyrjan. Biram Taýyrjan, näme Telegram hesabyňyzy nädip tapmaly bolýar siziň? Nomerymy ýaz, nomerymy ýaz, ygtyýaryň barmy ýanyňda, galamyň barmy? Hawa, bir minutjyk. Nä ýazýaň Taýyrjan? Hawa. Goşma 98. Aha. 911. Mhm. 965. Aha. 83 93. Ha, bu alýarka. Näme ýazyň bir okyp ber. Ýok, şu nemäni ekran zapise berdim. Ha, şeýlemi? Ha. Boldy. Hawa, ýaňky ýerini, nomer ýerini. Ýene-de bir aýdaýyň ode, goşma 98 911 965 83 93 bolýarmy inşallah? 93. Ha, bol Allah ýalkansyn. Bolýar onda. Ya bu dogada bolarsyňyz da biz günäkärler üçin. İnşallah, inşallah. Siz de maňa doga ediň, bolýar. İnşallah nesip bolar. Assalamu aleykum. Ve aleyküm esselam. Hop, musulman doganlarym, wagtymyz gijelip bardy. İnşallah ýene bir gijeler bolar inşallah bolýar. Bir musulman dogan biri sorag sorapdyr, zikr etmek dogrumy diýipdir da. Zikr etmek, zikr etmegiň dogrulygyny musulman dogan sorag, sorag gerekýär. Zikr etmeklik dogry, ýöne zikr etmeklik sünnete görä bolmaly, bolýar. Sünnete görä bolmasa bolmaz ahyry. Sada sawat nadali, ahun jogap ber diýipdir. Hop, bu-da algyly. Ýagny sawadyň ýok, ahun jogap ber diýýär-de. Lagyl Kurany edebiňi sakla-da. Sen maňa biedepçilik edeniň bilen bir boljak iş ýok-a. Men bu wagt o bende bilen kepleşip başym agaý, dokuň açdan habary ýok diýýär. Sen etegimi men şu wagt gözlemäni wagt edip duran Kuranguli. Hawa, şol sorap durupdyr zikr etmek dogrumy diýip. Allanyň zikri dogrumy? Allatagalanyň zikrini etmek dogrulygyna gürrüň bar bu ýerde. Şo bir Gurbanguly sorag şo sen şo sorag edip bir sorap goýup dursuň heý. Hop bolýa musulman doganlarym. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.